Üçin tebligat çyndan muesser zat ýani. Eger batylyň mukabylynda hak zeif teblig etse, batyl näme etýär? Batyl üstün çykýar. Festehaffe kawmehu feata'u. Tebligat edip öz gowumyny samsyk etdi diýip. Gowum da şoň yzyna düşdi diýip. Tebligat eser edipdir, milleti de şoň aýtýanyna hak zadyna hakmyka diýip, oham Firawunyň yzyna düşmände durdular diýip. Ynsanlar iki jamaada ýaşap ýaly iki form ynsan bar jamaada. Iki guruh ynsan bar. Bir guruh bar mubellig, bir guruh bar şol mubelligiň aýdandan muteessir bolýan adamlar. Mubelliglerde iki form bolýar. Ýa mubellige hidaýat bolýar, ýa mubellige gümrahi bolýar. Mubellige hidaýatdan adamlar hidaýata gelmekligine sebäp bolýar. Mubellige gümrahi bolanda adamlaryň gümrah bolmaklygyna sebäp bolýar. Oň şu taýdan özümiz habardar bolmaly we bir adama hidaýata gelipdir, hidaýat bolupdyr. Hidaýatyň kemaly näme? Başga adamlaryň hidaýatynyň ugruna düşmeklik diýip. Bir adama gümrah bolupdyr, Gomrahyň-da, gynansak-da bir serhetli merzi bar, ýagny nahaýaty bar. Gomrahyň, kemally diýesim gelenak, nahaýat nuhusaty näme? Ol adam-da başga adamlary gomrah etmän durýar. Bir adam bagyşlaň, hamana tirýek çekýär, bir adam arak içýär, bir adam reba iýýär, bir adam onuň-munuň namysynyň yzynda, bir adam teleke filmiň yzynda. Ol adam bir sürü gomrahilere düşüpdir bir adam. Indi şol adamyň gomrahysy nahaýata ýeten haçan belli bolýar? Aý, özüm-ä edipýän-aý, Hudaýa şermende men diýip berse, o-da bir nowy gom, çyndan gomrahy ki. Ýöne ol aňyrsyna barygsyz. Aňyrbaş gomrahyýa bararlygyny nirden bilýärsiň? Saby tefsir Kabyly diýýär, gomrahyň aňyrbaşy başga adamlary gomrah etmek diýýär. Indi oňa-muňa film kökezmän durýar. Onuň-muny bara adamlaryň namysyny çekmän durýar. Oňa-muňa bara hym sigary bolmaklygyna sebäp bolýar. Onuň-munuň tirekeş bolmaklygyna sebäp bolýar. Onuň-munuň bara hylafa gitmegine sebäp bolýar. Şol adam şahetde Gomrahydy kemala ýetipdir ýani. Çyndan toba etmeklik gerek. Hedaýat de şeýle, hedaýat da bir adam eger hedaýata bara kemala garşy ugrasa bir adamyň Çünki kem hedaýata üçin kemal ýokdur. Nihaýaty pygamberligiň derejesine barmak biz baryp başarmaýarys. Hedaýaty ötüp ugrasa, adamzat näme etýär? Başga adamlaryň hedaýata gelmeklerine sebäp bolýar.